Allahu tebarek we taala bir gün Musa pygamber bilen kepleşýär. Musa pygamber näme diýýär? Päkä Perwerdigara diýýär. Meň ymmatymda ýüz ýyl araza tutan bar agzyny açman diýýär. Ýüz ýyl namaz okyp gelen bar diýýär. Palança jihady şereket edipdir diýýär. Aýa bir pygamber geljekmi diýýär. Şoň ymmatynyň sogaby meň ymmatymyň sogabyny ýetjekmi diýýär. Ýaman sual. Ýagdaý ulukan ýagdaý musulman doganlar. Bize nesip edermi etmezmi şol? Hudaý tebarek we taala näme diýýär? Gulak asyň musulman doganlara. Buşlajak bolup aýtýan, begendirjek bolup aýtýan. Eý Musa gulak as diýýär. Maňa men bir pygamber iberjek ahyr zamanda diýýär. Şoň adyna Muhammet sallallahu aleýhi we sellem diýeli diýýär. Şolara bir iki reket jumga berjek diýýär. Iki reket hepdede jumga berjek diýýär. Gözüni namähremden saklap, agyzyny haramdan saklap, gulagyny teleken eşitmeden saklap, gawja tesbihini tekmil edip şolar jumga gelse, şoň hemmesiniň namaz däl diýýär. Birçejiginiň Hudaýdan gorkup okaýan iki reket jumgasy seň hemme ymmatyň eden ybadatyndan sogap kän diýýär. Subhanallah. Resed adem bijaýi ke bijuz Huda nebinet, benger ke kujast megamy ademiýet. Biz hiräk barýas musulman doganlar? Özümizi tanysak biz hiräk barýas? Biziň iki reket jumgamyz Musa pygamberiň birje ymmatyndan ne hemme ymmatynyň sogabyndan kän. Adam da saýlamady Allahu tebarek we taala. Baý garyp diýmedi, dil saýlamady, arap bolmaly diýmedi, mekan saýlamady, Tur dagyň ýanynda Mekgede bolmaly diýmedi. Her ýerde bola diýdi, erkek heleýde saýlamady. Raýýetew rehber-de saýlamady. Bir geda-da okysa bolýar şunjura musulman doganlar. Olja dämi şü? Ellem bermäliň musulman doganlar. Hudaýdan gorkup namaz okaýaýlyň inşallah. Reket köpeltmek beter gawy. Eger dogry okyp reket köpeltsek, emma dogry okymasaň o reketlerden peýda ýok. Oňa görä, köp sahabalar we ymamlar, ewliýalar namaza duranlarynda endamlaryna lerze düşüp-de, ýüzleriniň reňki üýtgäp uçýanmyşdyk. Hemmesi huşug ýüreklerinde bolansoňmyşdyk. Kurany Kerimde Allahu tebareke we teala Hezreti Zekeriýa ala nebina we aleýhissalatu wessalam öwende näme diýýär? Ybadaty hakda, şoň halaty hakda näme diýýär? Musulman doganlar şony ömre getirjek bolalyň. Ýagny Pygamberjanyň ymmatynyň gowulygy rowaýatlarda bar, öňki pygamberlerden-de ymmatlylardan gowy diýen ýeri bar. Pes bir Zekeriýa hassa özümize aljak bolaýly. Hudaý tebarek we taala näme diýýär? Festejebna lehu we wehebna lehu Ýahýa we aslahna lehu zewjeh. Yllaty näme? Innehum kanu ýusari'une fil haýrati we ýed'unena ragaben we rahaba we kanu lena haşi'in. Ýagny Allahu tebarek we teala näme diýýär? Biz Zekeriýaga dogasyny kabul etdik diýýär. Ýahýa diýen ogly berdik diýýär. Zenanasyny şaýeste zenana berdik diýýär. Şeýle olardan taryf etýär, olar haýyr işe şitap etýärdiler. Yzyndan näme diýýär? Gorky we umyt bilen Hudaýy çagyrýardylar, Hudaýdan gorkýardylar diýýär. Ol pygamber bolansoň diýmedi, men buşlajak bolýan ýerim musulman doganlar, oňa berdik, pygamber bolansoň diýmedi. Pes namaz okaýanda Hudaýy gorkup okaýar diýdi. Her kim şo sypatly bolsa, huşu bile Hudaý tebareklanyň ýanynda duran bolsa, bir söýgüli sypatdyr Zekeriýa bilen zadyny berer. Bir ybadatyň musulman dogly erziş bardyr eke, Hudaýdan gorkup okaýarmysyň? Ýöne adat suratda serseri okaýan namazlar hiç huşug onda bolmasa, okaýan namazyň fat ref'i teklifdir, teklifi aýyrjak bolýandyrsyň, oň hiç bir hasiýeti mänewisi bolmar habardar bolaýlyň. Hezreti Ebu Bekir razyýallahu anh namazda duranda aglaýarmyşdyk. Tury aglaýarmyşdyk, adamlar şoň okaýan kyraatyna düşünmeýärmişdikler. Hezret Ebu Bekr iki aşere-i mübeşşereden, ýagny behişt bilen dirkä buşlanan adam. Biz bilek oň fargynmyzy, biz namaz okymyzy näjür okaýas, olar näjür okaýar. Yzyndaky duran ol adamlar şoň näme okaýanyny bilmeýärmişikler. Hatda Resuly Gerami sallallahu aleyhi ve sellem meriz bolanda, öýde ýatyrka mesjide baryp bilmedik saparynda, Sahabalar barýar, Ýa Resulullah diýýär. Namazyň wagty geçip barýar diýýär. Adamlar saňa muntazir otyr diýýär. Mesjide geljekkäm diýýär. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem meň ýagdaýym ýok mesjide barmana diýýär. Muru Aba Bekre felyusalli bin nas diýýär. Ebu Bekre aýdyň adamlara imam bolup namaz okysyn diýýär. Şonda Hazret Aýşe näme diýýär? Ýa Resulullah diýýär. Gör Resul Ebu Bekri. Näme diýýär, ýa Resulallah diýýär, Inne Eba Bekre rejulun rakikun iza kara'al Kur'an la ýemliku dem'ah. Ýa Resulallah, başga adama aýdyp bolmarmy diýýär. Ebu Bekr ki meniň dädem bolsun diýýär, Kur'an okyanda küllen namaza duranda ýüregi ýumşaýar, akýar diýýär, gözüniň ýaşyny taklap bilenok diýýär. Siddiky Ekber musulman doganlar. Olaň gorkusyny gözle olaň namaz näjre biziň namazymyz näjre. Olaňky ýaly okyp boljakmy diýmäliň Allahu tebarek we teala Kuranda aýtýar Estaizu billah we lekum fi rasulillahi uswetun hasenetun limen kane yerjullaha wel ýewmel ahir diýýär. Eý mu'min adamlar diýýär pygamber ýanak boljak boluň pygamberden tebiýet ediň diýýär. Bir adamly ki Hudaýdan gorkup kyýamatdan arzuw etýän bolsalar Pygamber ýanak boljak bolsunlar diýen musulman doganlar. Bir pikirler bolýandyr, pygamber ýanak bolup boljakmy diýendirler. Bu pikirler musulman dogan küllen galatdyr. Hazreti Faruk Ekber Halife-i Dowam Resulullahyň gaýyndasyny Ebu Lu'lu Mejusi şemşir bilen ertir namaza duka urup zahmy edipdir. Kän gan gidipdir, huşdan gidipdir, özünden gidipdir. Huşa gelende görse daň agyramyş, şonda etrafyndakylar näme diýýär? Sen öz ýagdaýyňy gözle, gany durmandu. Namazyň erdişini gözle. Ýanyndaky duranlara sallan-nas, adamlar namaz okydym diýýär. Omer, öz halyňy gözle sen. Gan tüwdürip dur emmanyňdan. Näme diýýär, sallan-nas. Adamlar namaz okydym diýýär. Ýanyndakylar çygyryş ýaly jogap berip bilmeýärler. Omaryň ýagdaýy heýwere harap. Şonda ahyr gatyrak aýdansoň, sahabalaryň biri, Naam ýa Omar, hawa okydyla diýýär. Hazret Omar şu tada näme diýýär? Musulman doganlar biziň emmamyza sanjak geçen bolsun biz näderis? Ony Ebu Lu'lu Mejusi mel'un ulakan ýaralap, gan paglap dur. Omar näme diýýär? La islame limen terekes salat diýýär. Namaz äpbereniň yslamy ýokdur diýýär. Şol ýarasy bilen derhalyky gan döküp dur, din many dökülip dur. Turup wudu alyp namaz okaýar. Musulman doganlar şu emeller, bu serwerlerden ýüreklerinde bar haşýeti bize aýtýar.